23-nji we 24-nji aprelde Aşgabatda köpden bäri garaşylan klassika dünýäsine tiýahat Latin Amerika satly konsert geçirildi. Bu aýdym saat çäresi öň 2 ýetek ýatyrylypdy. Resul Gylyjywyň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň ýerine ýetiren konsertine Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy hem tomoşa etdi. Ol şeýle gurrun berýär. Koronavirus bilen bagly karantin sebäpli ýetek ýagny 2021-nji ýylyň sentýabr aýynyň başynda we şu ýylyň ýanwar aýynyň ahirinde ýatyrylan bu konsert ahir soňy 23-nji we 24-nji aprel günlerinde Aşgabatda mukamlar köşküniň ajaýyp zalynda geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň dirijori Resul Gylyjywyň ýolbaşçylygynda alınıp barılan konsertleri klassik saz muştaklaryna öz boluşly bayramçylyk sowgady boldy. Klassika dünýäsine tiýahat Latin Amerika satly konsertiň programmasyny Amerikan meşhur kompozitory George Gershwin'in Kubin uvertüresi açdy. Soňra 20-nji asyryň 1-nji ýarymynyň Meksikaly kompozitory Jose Pablo Moncayo'nyň Huapango eseri ýerine ýetirildi. Göni manyda agajyň depesi diýilip terjime edilen bu saz janry agaç gurallaryny kakmak bilen Meksikanyň milli tanslarynyň aýdym sazlary bilen bile ýerine ýetirilýär. Konsertleriň solistleri bolup köpçüligiň halaýan aýdymçylary Nuri Nuriýew we Maysa Niýazowa çykyş etdiler. Dip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy konsertiň gidişi baradaky beýanyny dowam etdirýär. Nuri Nuriýew Riveriano Sotulonyň Cuero de Esterar, Pablo Sorsabalyň Puede No Ser we Augustinolaryň Granada atly meşhur aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Gyzykly bir fakt, Granada eseri 1965-nji ýylda Meksikanyň kompozitoryna Ispaniýanyň raýatlygyny beren Ispan diktatory Francisco Franco'nyň iň halaýan aýdymydy. Maysa Nuriýew Ispan kompozitory Jose Maria Cano'nyň Hijo de la Luna ýagny aýyň ogly atly eseri pop rock topary Mecano'nyň iň meşhur aýdym baladasyny ýerine ýetirdi. Tsigan dinanyň tragiki söýgüsü hakynda beýan edýän bu eserde onuň başga tireden bolan tsigana bolan söýgüsü üçin onuň bilen bile bolmagyny sorap, özüniň ilkinji çagatyny aýa bagyş etmege söz berýär. Doglan gök gözli akçy çagany gören gawanjaň adam aýalyny öldürýär we çagatyny depe aýa ýakyn bir ýere eltýär. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä, Maysa Niýazowa şeýle hem Panamaly kompozitor Carlos Almaranyň Kubanyň bolero stilindäki Historia de un amor eserini we Argentinanyň meşhur kompozitory Astor Piazzolanyň Yo Soy Maria eserini ýerine ýetirdi. Orkestr häzirki zaman Meksikaly orkestr sazynyň kompozitory Artur Marquez'iň Conde del Fuego Nueva aýdymyny ýerine ýetirdi. Bu eserde Meksikanyň halk sazlary giň ulanyldy. Konsertleriň iň soňky jemleji pursadynda Artur Marquez'iň Danson Kubanyň jübüt tansy ýerine ýetirildi. Bu tomoşaçylar tarapyndan şowhunly kabul edildi. Sazandalar 5 sany gyzyl renkli tutynyň fonundaky sahnada gara kostyumly boldular. Dinanlaryň köýnekleri gyzyl gül bilen bezeldi. Ajaýyp aýdymçy Maysa Niýazowa owudan gyrmyzy köýnekli çykyş etdi. Dip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy konsertiň gidişi baradaky beýanyny dowam etdirýär. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä, Resul Gylyjywyň ýaşlar kamera orkestri we aýdymçy Maysa Niýazowa bilen indik aýdym saz duşuklary 13-nji we 14-nji maýda bolar. Şol günler tango konsertlerine garaşylýar. Klassika dünýäsine tiýahat Latin Amerika konsertleri Aşgabatda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň binasynda bir hepde mundan öň geçirilen aýdym saz konsertleriniň ýygyny gawat geldi. Şonda paýtagtyň aýdym saz söýüjleri bir wada bir näçe medeni çäre gatnaşmagy mümkinçilik aldylar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 15-nji we 16-njy aprelde Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň binasynda geçirilen şol konsertler barada hem habar beripdi. Türkmenistan ýanwarda giriden karantin çäklendirmelerini indi ýuwaş-ýuwaşdan ýeňilleşdirýär. Pandemiýa başlaly bäri Türkmenistan 3 hedeki dogly karantin giridipdi. Ýurtda söwda, hyzmat we medeni diýethalar uzak wagtlap ýapyk durupdy. Ilatyň ýurt içinde erkin hereket etmegi hem gadagyny edilipdi. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun ýolbaşçylary koronawirusyň Türkmenistanda hasaba alınmandygyny henide çenli öňe sürüp gelýärler.